Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşimizin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýaş oglan gyzlary daşar ýurtda bilim alma uly isleg bildirýärler. Şeýle ýurtlaryň biri hem Türkiýe Respublikasydyr. Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw mekdepleriniň 50-den gowragy Türkmenistanyň bilim ministrliginiň diplom ikrar edilýän ýokary okuw mekdepleriniň sanawyna durýar. Şu günler Türkiýede bilim alma isleg bildirip, talip vizasyny alan Türkmenistany ýaşlaryň ençemesiniň Türkmenistandan Türkiýe boýunça ýerine ýetirilýän ýürüt uçar gatnawlary arkaly Istanbul şäherine gelmegi dowam edýär. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy bilen bir hatarda Türkiýanyň Türk Hava Ýolları kompaniýasy ýürüt gatnawlary ýerine ýetirýärler. Türk Hava Ýolları kompaniýasy ýene-de bir ýürüt gatnaw amal aşyrdy. Bu aviakompaniýanyň uçar gatnawy Istanbuldan Türkmenbaş şäherine gelip, bu ýerden hem 26-synyň 27-sine geçilen gece ýene-de Istanbul şäherine uçdy. Uçar gatnawyndan Türkmenistanda talipleriň köp sanyny peýdalandy. Mehriban tamaşaçylarymyz, owal hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları kompaniýasy sentýabr aýynda her hepdeniň duşanbe we anyny günleri Türkmenistan boýunça ýürüt uçar gatnawlaryny amala aşyrar. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iberlemäge dowam edin. Şeýle hem özüňiz we gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.